Türkmenistanyň häkimetleri özleri tarapyndan howply we ahlaksız diýilip kesitlenen videolary we suratlary sosial ulgamlarda paýlaşýan raýatlara garşy görüşini güýçlendirdi. Bu raýatlar 15-den 5 ýyla çenli türme tutsaglygy şeýlede okuwdan we işden çykarylmak bilen ýüzeýiz bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 3-nji dekabrda paýtagtdan Daşowuz we Balkan welaýatlerinden maglumat berdiler. Türkmenistanda TikTok'ta ya da Instagram'da howply ya da ahlaksız hasaplanyan videolary paýlaşan raýatlar hayal etmen, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ya da polisiýanyň edaralaryna çagyrylyp başlandy. Olaryň arasyna ulagny ýokary tüýdük bilen dolandyran erotik mazmunly videolary paýlaşan raýatlar bar. Diýip ýagdaýlardan habarly paýtagtyň polisiýa bölümindäki çeşmämiz aýtdy. Çeşmämiz bu raýatlaryň diňe soragy çekilmek, pul jerimesine sedewar edilmek bilen çäklenmän, olaryň işinden, okuwundan çykarylýan we tutsag edilýän halatlarynyň hem bardygyna ýary. Ýakynda Murat Garryf adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň 5-nji ýyl talip gyýdlarynyň 4 sanysy erotik mazmunly videolary özleriniň TikTok profilinden paýlaşandygy üçin okuw jaýyndan kowuldy. Olara 7 gije gündüz tutsaglyk hem berildi diýip çeşmämiz bellidi. Daşowuzyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmämiz hem häkimetleriň bu çäreleriniň çäginde golaýda Russiýada bilim alyp gelen görogly etrafynyň ýaşaýjysynyň tutsag edilendigini aýtdy. Raýatyň tutsag edilmegine onuň özüne değişli bolan ýeňil ulagyň gapdal aýnasyndan göwresini çykaryp, ulag dolandyryp barýan videosunu TikTok'ta paýlaşmagy sebäp boldy. Ol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soragy çekilip 15 gije günlük tutsaglyk jezasyna hökm edildi. Onuň ulagyny 30 günlük jerime durulgusyna ýerleşdirdiler. Diýip çeşmämiz onuň Sankt-Peterburg şäherinde okuwuny tamamlap gelenine heniz 2 ay hem bolmandygyny belledi. Azatlykda bu raýatyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Häkimetleriň şuňa meňdeş çäreleri Balkanda hem güýçlendi. Yerli polisiýa bölümleriniň birindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, bu çäreleriň çäginde Balkanawad şäherinde 7 sany ýaş ýigit tutsag edildi. Goloýda Balkanawadyň Ulubaydak meýdançasynyň oturgujunda çilim çekip, piwa içip oturan videosunu TikTok'ta paýlaşan bu 7 ýigidiň her birine 5 ýyl kesildi diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä 18-21 ýaş aralygyndaky ýigitler watanyň tuğuny äsgermezlikde we bu hereketi internet arkaly paýlaşyp ýaşlara erwet görüldi bolmakda aýplandy. Bellesek Türkmenistanyň kanunçylygynda Baydak meýdançasynda çilim çekmegiň we piwa içmegiň gadagandygyny äşgär edýän haýsydyr bir kanun göze ilmeýär. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları Mahtumguly Pragynyň heykeliniň we telgähiniň çäginde döwlet baydak meýdançalarynda prezident portretleri bar ýerlerde bilip bilmän tüýkürün, çygyt gabagyny taslan adamlary hem tutsag edýär. Eger ýaş gyýdy we ýigit oturusda bir-birine ýakyn oturan bolsa, onda olary hem saklap, belli şahsiýetlere hormat goýmazlykda aýplaýarlar. Olara ulumöçberde pul jerimesi salynýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Häkimetler bu çäreleriniň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş bermeýän mahaly bu barada ýurduň medeniýetinde hem hiç ýyly mesele gozalmaýar. Azatlyk bu ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetlerinden şol sanda ada agdalan ýokary kujaýyndan tesbir hem alyp bilmedi. Ýöne häkimetleriň bu çäreleri sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň arasynda jinsy gatnaşyk we erotik mazmunly temalaryň açaçan gürrüň edilmeginiň ýygjamlaşan mahalyna gabat geldi. Häzir TikTok'ta türkmen ýaşlary erotik mazmunly videolary diňe paýlaşman, olar jinsy gatnaşyk, intim temalar barada açaçan gönefirleri geçirýärler. Käbir videolarda ýaşlaryň bedeniniň käbir intim böleklerini görkezýän pursatlaryny hem görse bolýar diýip aşawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy çu ýalаңaç bir adamyň batyrgaýlyk bilen Aşgabatyň köçelerinde ýöreýän pursatlaryny görkezýän videonu paýlaşdy. Neşir 2-nji dekabrda bolanda aýdylýan wakada raýatyň bu hereketi köp mukdarda pulun öwezine ýerine ýetirendigi barada habar berilendigini belleýär. Pulu alandygyny ýa-da almandygyny anyklamak basartmady. Polisiýa ony wagtlaryň tutaqhana ekdi. Oňa jeňmeçilik tertibini bozandygy üçin pul jerimesi salnyp biliner. Diýip neşir ýazýar.
Türkmenistanyň häkimetleri ahlak, milli däp desturlara hormat goýmak temalaryny ýygy-ýygydan ünsü çekýärler. Mekteplerde, ýokary okuw jaýlarynda we edara kärhanalarda ahlak terbiýesine bagyşlanan ýygnaklar geçirilýär. Aýal gyzlardan goşadyrnak içinde ahlakly bolmak, milli däp desturlara gabat gelýän köýnekleri giýmek talap edilýär. Ýurtda internet el ýeterligi hem çäkli bolup, oňa häkimetler tarapyndan bir gödökçülük edilýär. Bu ýagdaýlar nazara alynanda soňky wakalaryň şol sanda sosial ulgamlardaky işçiňligiň Türkmenistan üçin adaty bolmadyk, täze ýagdaýlardygyny synlasa bolýar. Ýagdaýlara syn edýän synçylaryň bir näçesi bularyň häzirki zaman şertlerinde gaçyp bolmajak adaty ýagdaýlardygyny aýdyp, häkimetleriň soňky çärelerini raýatlary dymdyrmagyň, gürletmezliginiň, erkin hereket etmezliginiň öňüne almagyň nowatdaky tapgyry atlandyrýar. Biziň ýurdumyzda ýaşy 60-dan aşan öňkü prezidentiň aýal gyzlaryň arasynda DJ-lik etmegi adaty bir zat hasaplanýan mahaly, näme üçin ýaşlar seýliýäkde çilim çekip piwa içip bilmeýär ýa-da erotik häsiýetli videolary paýlaşyp bilmeýär diýip bir synçy anonimlik şertinde bellidi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Döwletler Guramasynyň aksakkalary geňeşiniň adynyň üýtgedilmegine hem-de bu geňeşiň öwelbaşdak media giňişliginiň döredilmegine çagyrýar. Biz bu wagt ýaşlara esasy şunkun sivilizasiýasyny hormatly ýaşlar geçirmesek, onu biz ýetir giýýär. Soň üçin geňeşimiň ýa gazetini, ýa jurnaly, ýa internet saýtyny hepman gurupdy. Şuňky umman media giňişligini gören oly ornuň hem bardyny belli. Diýip Berdimuhammedow 29-njy noýabrda geňeşiň Wenger paýtagty Budapeştde geçirilen 16-njy mejlisiniň çykyşyny aýtdy. Türkmenistan media zatlarynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyly-ýylyna ýyza korunary elýär. Söz, pikir we medeniýet azatlygy berk çäklendirilýän ýurtda media ferişteleri esasan diňe ösüşleri wagt etmek wezipeler bilen borçlandyrylýar. Muňa garamazdan soňky ýyllarda bu ýurtda hökümetçi elektron neşirleriň sany artdy. Bu neşirler ýurtda gazanylýan ösüşleri täze tösimler bilen tariplamagy ýykyn edýär. Türkmen lideri öz çykyşyny Türkmenistana çap edilýän Zaman gazetini media ulgamyny Türkmen Türk hyzmatdaşlygyna mysal görkezdi. Yani böyle mesele edin. Zaman gazetini getirdim. Şu gazeti bir Hasan'la karşılık alanında 90-njy ýylda Türk doğandan böyle çap edip başladı. Şu adetçeni gazeti Türk doğanlamı Türkmenistan'da çap ediyor. Diýip Türkmen lideri aýtdy we gazetiň bir nutgasyny ýygynaga gatnaşyjylara görkezdi. Mälim bolşýar bir döwür Türkiýanyň iň köp tirajly gazeti bolan Zaman gazetiniň türkmen dilli versiýasy Türkmenistanyň köp ýyllaryň dowamyna çap edilip gelýär. Türkiýede Zaman gazeti Abaşada ýaşap oktýabr aýyny aradan çykan din ruhanysy Fethullah Gülen bilen ilteşikli bolmakda aýyplanyp Türk häkimetleri tarapyndan ýapyldy. Ýöne gazetiň türkmen görnüşi Türkmenistana ary kesmesi dowam etdirildi. Okuýjylar bu gazetde bir gödöwçülük astyna saklanýan döwlet mediasynyň sähel tapawutlukda dünýä medeniýeti, sunugat, sport we güýmenji mazmunly maglumatlar bilen özleriniň giňişlerini tanyşyp bilýänliklerini aýdýarlar. Kameralaryň obyektivlerini bilen kadrlardan görnüşýän aksakkalar geňeşiniň başlygy Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň ýakyn ýarany tejribeli türk siýasatçysy Binali Yıldırım Berdimuhammedowyň Zaman gazeti barada aýdanlaryny tas aljaranlyk bilen dinleýän ýaly bolup görünýär. Mälim bolşýar Türk häkimetleri bu gazeti özleriniň FETÖ adlandyran terror guramasynyň propagandasyny ýaýratmakda aýplap gadagyn etdiler we gazetiň käbir jurnalistlerini tutsak etdiler. Bulardan başga da Türkmen lideri öz çykyşyna aksakkalar geňeşiniň adyny ýaşlylar geňeş diýip üýtgetmegi hem de onuň geljek ýyldaky ýygnaklarynyň birini Aşgabatda geçirmegi teklip etdi. Türkiýe Döwletler Guramasynyň maslahat berici edarasy bolan aksakkalar geňeşi 2021-nji ýylyň noýabryna esaslandyryldy. Türkmenistanyň öz içindäki syýasy geňişlikde hem odal ýaşlylar geňeşi atdy maslahat berici organ hereket edipdi. Ýöne bu geňeş soňu bilen ýatyrylyp gaýtadan halk maslahat hökmüne esaslandyryldy. Türkiýe dili döwletleriň arasyny esasan sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda ýakyny hyzmatdaşlygy nazarlayan Türkiýe Döwletler Guramasy soňky ýyllarda Ewraziýa giňişligine öňe saýlanyp barýan iri halkary guramalaryň hatyryna hasaplanýar. Gurbanuly Berdimuhammedow öňkü çykyşlaryny öz ýurdunun geljekde nesip bolsa bu gurama dolu bahal agda boljakdygyny gaýta-gaýta aýdanlygyna garamazdan Türkmenistan bu guramanyň synçy agdasy bolmagyna galýar. Berdimuhammedow guramanyň öňkü ýygnaklarynyň birininden çykyşyna Türkiýe ýurtlarynyň garaýşlarynyň dünýädäki syýasy ýagdaýlara täsir etmelidigini tapdy. Türkmen ýolbaşçylary Türkiýe giňişlikde öňäp barýan iri guramanyň soňky sammitiniň
Aşgabatda geçiriljekdigini aýdypdylar. Ýöne bu başa barmady. Bu guramanyň agdalary mundan öňe umumy Türkiýe elipini döretmek boýunça hem ulalaşypdylar. Berdimuhammedow soňky çykyşyny bu meselede degip geçip şeýle diýdi. Alfabet bar. Ýa-da garaşlygy alamamak elipi alfabetini ýaşyp şuun 90-njy ýylları şu wada çenli diňe öz ene ýa-ni döwlet dilimizde işimizi hem ýere hem dolanýar hem çağırım okunýar. Diýip Berdimuhammedow aýtdy we öz ýurdunyň Türkiýe döwlet programasynyň öňe sürýän başlangyçlaryny hemişe goldajakdygyny inandyrmak isleýändigini belläp çykyşyny tamamlady. Şuunlar Balkan velaýetinde ilatyň bazar narhyndan biraz arzan satylýan azyk önümleri bilen üpçünçüligi birneme gowlandy. Bu aralykda Mary velaýetinde goýun etiniň bahasy duýdansyz 40 göterim gymmatlady. Bu ýagdaýlar prezidentiň bitaraplyk bayramynyň bellenilýän günlerinde ýurdun bazarlarynyň we dukanlarynyň dürli önümler bilen bolylyn üpçün edilmegini berk gödöwçülükde saklamagy tawşyran mahalyna gabat geldi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň 3-nji dekabrda Balkandan beren maglumatyna görä, Balkanawat we Türkmenbaşy şäherleriniň döwlet dukanlarynda ilaty yeňillikli bahadan satylýan un we ýağ gaýtadan satyğa çykarylyp başlandy. 1 litr ýağ 18 manatdan ýene kadaly satywda peýda boldy. 50 kilogramy 190 manat bolan un hem satylyp başlandy. Dukanlaryň öňünde nowaty duran adamlar kän. Dip Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Nowbatlara raýat eşigindäki ýerli howpsuzlyk işgärleri we polisiýa tarapyndan berk gödöwçülük edilýär. Olar nowbatlaryň video we suraty düşürilmeginiň öňüni alýarlar. Dukanlaryň öňünde telefon ulanmak bolmaýar. Jübisinden telefonuny çykaran adamlaryň ýanyna organ işgärleri baryp, olaryň video we suraty düşürmändigini barlaýarlar. Häzir dukanlaryň öňünde organ we polisiýa işgärleriniň sany juda köpeldi diýip Türkmenbaşly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz ilatyň ýagyň we unyň satylyp başlanmagyny beýenýändigini belleýär. Onuň tasdiklamagyna görä, nowbaty duran adamlaryň arasynda ilatyň 1 litr ýağ üçin beýenýän derejede garyplaşandygyny belläp, halkyň häzirki ýagdaýyna gynanýandygyny aýdýanlar hem bar. Ýatlasak, Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda bazarlarda we hususy söwda nokatlarynda 17 manatdan bahalanan günewakar ýagynyň 1 litriniň bahasy birden 30 manada ýokarlandy. Sentýabryň ahirinde bolan tas 2 hisse çemesi ýokarlanma sarp edijileriň bazar sebedine agram saldy. Şondan soň häkimetler döwlet dukanlarynda we käbir söwda nokatlarynda günewakar ýagynyň satywyny çäkli möçerde 18 manatdan seýrek ýoly goýup başlady. Bu ilat arasynda nägileligiň artmagyna, käte nowatlarda ýakalaşyklaryň bolmagyna getirdi. Türkmenistanda dören agyr işsizlik, aýlyklaryň az bolmagy we durmuşyň ýygyderli gymmatlamagy yeňillikli bahadan goý berilýän haritlaryň haridarynyň barha köpelmegine getirýär. Bu aralykda Mary velaýetinde goýun etiniň bahasy duýdansyz 40 göterim gymmatlady. Sebitdäki habarçymyzyň 3-nji dekabrda beren maglumatyna görä, 1 kilogramy ozal 46 manatdan satylan goýun eti indi 65 manatdan satylyp başlandy. Ozal köp adam sygyr eti gymmat diýip goýun etini satyn alýardy. Indi goýun etiniň hem gymmatlamagy ilatyň bazar sebedine agram salýar. Diýip ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Beýlesek sebitde sygyr etiniň narhy durnukly bolup, onuň 1 kilogramy 60 manat bahalanýar. Goýun etiniň gymmatlamagynyň sebäpleri barada ýerli söwda resmileri şol sanda bazar administrasiýasy tarapyndan açaçan düşündürüş berilmeýär. Et söwdagärleri bolsa gymmatlamany goýunyň bahasy ýokarlanandygy bilen düşündirýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýerli maldarlaryň we çopanlaryň bir näçesi şuýl guzularyň, goýun we geçileriň müňlerçesiniň näbelli keselden ölendigini aýdyp, häzir olaryň sanynyň azalandygyny belleýär. Bu ýagdaý olaryň bahasynyň ýokarlanmagyna getirýär diýip marly çopan anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Balkanyň we Marynyň değişli häkimetlerinden şol sanda söwda resmiýlerinden tesvir alyp bilmedi. Bu wakalar prezidentiň bitaraplyk bayramynyň bellenilýän günlerinde ýurdun bazarlarynyň we dukanlarynyň dürli önümler bilen bolylyn üpçün edilmegini berk gödöwçülükde saklamagy tawşyran mahalyna gabat geldi. Serdar Berdimuhammedow bu barada 2-nji dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda belläp geçdi.
Türkmenistan şu ýylyň 12-nji dekabrynda ýurt bitaraplygynyň 29 ýyllygyny belleýär.